vatandaşlar. Şu gün 2022 yılın 28. iyuni hepdäniň fiýşenbe güni. Hoş geldiňiz bizim kanalymyza. Şu gepleşiň temasy Türkmenistan samit geçirýär we garşylygyny ýitirýär. Gelin şu temany düýpli seretip geçelim. Men arasynda Türkmenistanyň gelen habarlaran goşan şu ýanky temany beýan edenler. Şoň üçin vatandaşlar bize her yerlerden habarlar gowuşýar. Türkmenistan içinden, Türkmenistan daşından bizim vatandaşlarımız jaňa diýär. Gün-günden aktivnişçilik, ýani adamlaryň grajdan aktivnişçiligi, işemýetçiligi güýçlenýär. Ine men beýlenim aýdýan Türkiýede, Russiýada we beýlek döwletlerde maňa adamlar jaňa diýär, "Murada bize ýadadyk, bizim çykyş etjek, bizim aýtjak, bizim ýagdaýlarymyz agyr, öý gaýdy bilemiz ok, işleýär, giýjek, uny pasportlarymyz uzaldan noklar" diýip ine aýtjak bolýar diýip çykyş etjek bolýar. Menem aýdym diýdim, siz grajdansk aktivist boýunça çykyş edenizde siz konstitusiýany bozaňyz. Ine biz siýasatçylar, biz güreşýäs. Biz Gurbanulla karşı güreşýäs. O diktator, awtoritar rejim. O Türkmenistany dine ezmek bilen we Türkmenistan döwletini ogurlap Türkmenistan ýanky agyr günlere saljak bolan üçin biz ine güreşýäs. Ýöne bizim watandaşlarymyz arkaýyn öz haklaryny goramagyna YouTube'da, prokuraturaň, pasolstwada, konsulstwada itden ýerine kanunlaryny bozman, öz arz şikaýetlerini aýdyp, öz haklaryny gorap bilerler. Onun üçin ruhsat hiç kimden sormaly, şonu edenin bilen sen ýanky Türkmenistan kanunyny bozaňok. Şoň üçin sizi hiç ýere jenaýat çekbilmeliler. Gelin indi Türkmenistanyň gelen habarlary we şu bizim esas temamyza serp geçelim. Ine Türkmenistanda Kaspy deňine ýakyn ýurtlaryň arasynda samit geçer. Samit diýmek ýanky arasynda konsultasiýalar we arasynda gepleşikler geçer. Şu samitin netijesinde käbir ýanky bular şertnamalar bol çekýärler. Käbirlerini çekmeýärler. Käbir şertnamalary ýanky taýýarlaýarlar ýa-da käbir sorawy düýpli seredýärler. Ne şu aram samit geçer Kaspy deňiniň problemalaryny çözmek üçin. Bu ýyllar boýunça geçip Kaspyň problemasy çözülenok. Russiya baka Kaspyň problemini çözmäni bermediler. Sebäbi eger Kaspyň problemasy çözülse, onu Türkmenistanyň gady Nabucco proýekti üstünden Azerbaýjana, ondan Ýewropa gündün ul wagtdan satylar diýip Rossiýa gorkup, ýanky öz Rossiýan bakalary gaçar diýip şol Kaspyny blokiýaw edip saklapdy. Indi Türkmenistanda hukuk goraýan gurumalaryny hemme organlary usilni ýagdaýda saklapdy. Öň mysal üçin Türkmenistanda şurýaly wakalar bolanda halka ýoşulturjak bolup ýanky şoňa halka azajyk produkty berýärler, ýanky açyk hoşal bolsun halk, açyk bir imsin bolsun diýip produkty paýlaýarlar, indi olamýar. Halka gaýtyp daşary çykmalylar, usilni bolmaly, hiç kim köçede görmeliler. Bir topar jurnalistler gelýär, Hudaý saklasyn, halky Gurbanulyň ýigrenýänligini, Serdar ýigrenýänligini bilmesin diýip, ýanky jurnalistler biläýmesin diýip, halkam aýdaýmasyn öz pikirlerini diýip, ýanky gorkup, usilni edip, gyýgyryp ýatyrlar, atawlyksy. Propaganda edin, saklan halky, basışlar edin, her hili ýanky propagandan ýöredin, ine prezident şunu etdi, ine Gurbanuly şunu etdi, Gurbanuly halka kömek edýär diýip, bolmasa da alan halky saklan diýip ýanky basışlar edildi. Hatta ýanky hukuk goraýan gurumlardaky işleýän adamlara da aýdylýar, eger siz şunu etmeseňiz, siziň işiniz bolar diýip. Şurýaly MHM işgärlerine de basışlar edýär. Ene onu aýdym. MHM terroristleri şu Gurbanuly atawlyksy instrument hökmüne ulandy. Ýöne ol fizikada howa basışlary ýanky kiçerip bir howaň bölügi kiçerýär diýişýärdi. Şu basışlarym kiçerip indi şurada da basış edip başlady. Sebäbi näçe uzak ýöreseler şu rejim, awtoritar rejim özüni şonça berk duýýar we özüni şonça bespredel duýup ýanky indi şulara kömek eden adamlaryna da basış edip
olaram kısıp başlayalar emham işlerler. Lütfen Gurban Ulu Niyaz ürünü yanına adamların hükümet basıvaldı. Jadan Khramov, yani Akrat Recepov ve yeni bir kanı vice-premier. Maksadına yetti, şol adamlar yuvaş-yuvaştan basıp koydu. Dine Jadan Khramov basmadı ya, olur hiç vakt, yani parçan oturucunu hiç vakt arzu edip kritmeyediler. Şonun için olur ellemek, olur gerek şu rejimi taklamak için. Yani qaranlarını yok etti, öz konkurentlerini. Şuraya bular hopsuzluk ministerini kaldırıya eline tayaklar veya eline instrumentler veya eline yani mümkünçülükler veya sonuna uğramaz. Yani şunu yürütürüştünün avtoritar, diktator sistemi değil. Şunu düşünmeyen adam olsa gittiğince tayakulun kellesine vurulma, emhemi işler olsun, polis işler olsun, o düşünürsün. Hükmani kelleni urup düşünmeliler. Yani bolup geçen vakaları seyredip analiz edip düşünsen has bolýar. Onlar can falan gorap bolýar. Halka artıkmış produktları bermän için gaýtyp halka daşar çıkmalar. Et kuş bakçı önümlerini buğdanın täze hasılından un hemme zatlar yığınap bolsa Rusiya uruplar. Inanmarsınız, bizim halkymyzda zat yok. Haritler Rusya uğru diye, yani Putin'i görünecek olup, ata oluksin. Ondan daşarı, eskerlerden gan çöplep, yani gan alıp, mezbur yağdaydı. Onun produktu yenoklar bir kovuy, onun öğülerine vitamin yenoklar. Şolordan ganları yığınap, Rusya'da, Ukrayna ile tüvüşen eskerlere kömek deyip veriyor. Men öňüme geldim. Bu adamlar halka gerek kalanlar, ya da bizim vatanlığı gerek kalanlar hiç tadından ayrılmadılar. Vatanı gerek olsa satarlar. Halka gerek olsa satarlar. Halk ülk geçerden deyip yankı şuraya gitmiyorlar. Şoň üçin Türkmen halkı için hiç tat edilmiyor. Berdimuhamedov için, Gurbanoğlu için Türkmen halkı hiç kim. Şu dine öz peydatına ata olur işleye, şu halktan bir bölük möçber galta da yeterlik bolýar. Bize san gerek diýerler. Yani halktan san olsa boldy. Bütün dünya bize yani döwlet diýip ýören bolsa boldy. Galan özü oňas diýip yani. Bular halky talap ýerler. Ananyň häzir kunna eýýän şular ministrler, vice-premierler borkudyp basyşlar edip seni krokodillara, akulalara berersip, yani Gurbangulyň köşkündäki baseýnyň içindäki akulalar ve krokodillara berersip, tohum bilen gyrarsyp, tohumyň bilen ýitip gidersiň diýip gorkýarlar. Näme şoň üçin ýa hökümet ýok. Bular banditler. Haçan hökümet bolan bolsa. Egerde onda diýmek bir daşary işler ministri, daşary işler boýunça jogapkärçilik götürdi. Onu İçeri işler ministri Türkmen içinde bolýan zatlary o prezidentin gyýryp günne söýüşine garaşman ölçülerde ve halk bilen ýaşady. Yani bileşip kanlar gorardy. Emheme de şeýle, puduklaram şeýle. Hemme ministrler hem jogapkär hem hakly bolurdy. Häzir bolsa bular hemme de jogapkärli ýöne haksyz bolýar. Daşarda gelip gören Türkmenistanyň içindäki Türkmenistan grażdanlaryň ministrin tapawadyny bilýäňmi näme? Olum bir haksyz bul, bulun bir haksyz bul. Ýöne ol aşagdaky gurgul gelip gören iş tapanyk. Bu bolsa halky talap, tebigaýlyklardan pul ogurlap bir para alýan adam. Ine tapawdy. Ol pikir edýär men para alýan, maňa hiç tak bolmaz. Hem zat gulýaly bol, ýalňyş ýa. Günleriň bir güni tutulup elinden hem zat konfiskasiýa edip owdan berdi. Soňunda ýene de şu halkdan beter ýagdaýy bar ýa. Eger halkdaky adam ýöne gelip gören bolsa, bolýa aç, susuz gelip gören bolsa, bu adam türmede ölüp galýar. Ya türmede ömrüň soňuna çeldi gelip görýär. Ýene şu ýaly zatlar bolup geçipdi Türkmenistandan. Şoň üçin ata uluksy Gurbanoğlu bilen Serdar dini propaganda ýöretmeli. Ine Gurbanoğlu plan etdi, ine prezident plan etdi diýip halka Allah edil vatan programmasy ýaly ýöne ýerlerde ýaşlara düşündirmeli. Bizim vatanymyzyň ýolbaşçylary şular,
Ine şey deyip yankı hükümet bar ýaly, döwlet bar ýaly halka allap ýör. Hakykatdan bolsa bular gizliň Russiýa bilen gepleşikler geçirip Türkmenistany Russiýa satyp durlar. Ananam. Haçanla Fiadar Berdimuhammedow Russiýa baryp şu medal alandan şu ýerde Putin muňa güjüne ýaly medalja da şunu itim diýip bellädi şu. Ötüyorum Kazakstan'ın prezidenti Putin Nevskiň medalyny berjek bolsa almady. Maňa içinden medal berip daşyndan men prezident işinde men hükmet işgär diýip ýanky dogry aýtdy. Bolmasa bular döwüşler medalyny doldurup watan satyp ýören banditler, bandit topar. Ne şu ýaly şu zatlara düşünmeýän sowgatçy siýasatçy ne Gurbanuly Berdimuhammedow ne de Serdar Berdimuhammedow şu zatlara siýasatçylar düşünýär. Oň ýanyndaky sowgatçy Raşid Meredow hem öň diplomat bolan bolsa häzir sowgatçy paraxor bolup öz pasport biznesi we ýol biznesi ýürüdip paraxorga ýatykypdyr. Şu ýaly döwlet dolandyrýan adamlar paraxorluk edip bandit bolup döwletden mellek ýasadylar. Şoň üçin bulardan hiç zat garşmady. Indi Gurbanulyň ejesi agyr ýatyr, komada ýatyr. Emeli ýagdaýda saklanyp gelip otyr. Aparatyň aşagynda. Şu niýeti, şoň bellisi bolmaly. Mümkin. Öýde milli lider diýen wyjdany, namasy bir haramzady. Ejesi agyr ýatyr bolýan, ýerti öz dogrunyny belläp, ýürüte samit günü şoňa belläp, hemme ýa öz ýaly banditler üýüşürip bayramçylyk geçirýär. Sizin ejeňiz ýaramaýan bolsa, siz toý bermeliler. Ýanyna ýanky. Hawa samit geçip dur, geçirýän gün ejeň ýanyna baryp, ýanyna durup, soňuna çeldi, soňky ýoluna uradýan. Bir özüne namusyň bar bolsa, özüne bir ýigit diýen bolsa şey etmeli. Ýöne öz ejesine dünýä garaşy şeýle, bu bize de hata meden bulardan. Oňa ýene gaýdyp gelir şu mesele. Ýene men maglumatlar geldi, Türkmenistanyň maglumatlaryna seretdim bolýan. Men muny tasdiklap biljekler, ýöne hemmeler görünýär, uly işte işleýänler hem görünýär, aşakda işleýänler hem käbirlerden maglumatlar çykýar. Ýene utanman Gurbanuly aýdýar, meniň kakam Saparmurat Niýazow. Men ejem söýgül aýaldy, birinji aýaldy. Gurbanuly öz boýuna alýar. Men miras düşürmen. Men ine şoň üçin Niýazow oğlundan hemme zatlar alyp elime aldym hemme zat. Men miras düşürmen diýip ýanky gompor diýär. Başga bir ýolum bolsa, buraya ýagdaý bolsa utanyp giderdi. Bu bolsa gompor aýtyp ketdi. Näçe Saparmurat Niýazowyň öz maşinlik, siýasy maşinlik diktator, şoň ogly bolmak maskaraçylyk, şoň öwrüne aýtdy. Ne şu ýaly adam biziň watanymyzda dolandyrýar, şoň üçin serhap bolmaly. Hormatly watandaşlar, bular bandit topary. Öz tohumynyň milli lider bolan, özüne arkada hiç katmadan, neşekeş, killesi giden, meýläp duran bir adam Türkmenistany dolandyryp, gaty betbaçylyk etdi. Onuň oglam mundan beter, ýene 30 ýyllyk ýanky etapy gitdi. Şu 30 ýyllyk eýýäm şulam meýläp başlady eýýämden, ýanky paraxorlyk edip eýýämden adamlara gorkudyp gidip gadagançylyk dürüdip ýanky ýol boşlugyny başlady. Biziň ýolumyz agyr. Şunu aýmadan biziň ýolumyz diň agyr bolar. Şoň üçin men her ýere diýendir. Beýle ýatsam, sen Amerikada sportla towuta 1 milliard dolar. Şonu da sana watan gerek. Şonu da sen ýaşlyk mekanyň bar. Şonu da sen ata-babalyň mazarlar bar. Şonu da sen Türkmenistan dolanmaly. Men pully geldim. Men gülýär günümi öğrenip gezip ýörmän. Gelersiň günüňe ödersiň, ýene gidersiň, ýöne dogun ornaşygyny közeler. Sen ata-babalyň ýanky sana goýun mirasyny ýene şu iki sana adam, bir sana tohum ogurlak gibi otyr. Ahir şonda da malarsyň, milliarder bolsaň. Men şu ýazdatda bolup geçip dur, indi ýene Türkmenistanyň gelen habarlary edelim. 28-nde we 29-njy iýunda Änewde gurulan uly küme ýaly medeniýet öýünde konsert geçmeli.
Şol konserte dünýäniň dürli kunjugyndan gelen adamlar aýdymçylyk gatnaşýar. Ine Russiýadan Artyk we Asya Rus topary, Senegaldan rapper Akın, Tunistan Amani Suisi. Ine häzir men sen görkezýän şonu. Ine şol aýal eýýem samolyot bar ya, elbetde bular ne test bar, ne vaksinasiýa bar, ne ýollar açyk, ne ýollar ýanky problemat bar. Tiwe bul Gurban Gulyň dogrunyň üçin ýanky saýlanýan artistler. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, şu ýalda Gurban Gurnanyna ol bir özüni bir uly bir perişte ýaly hata edýär. Ogly el gurjagy ýaly ulanýar. Oňa näme diýse bökredip ýör, bir ýumuşak olany. Özü şol Türkmenistan dolandyrýar. Dolandyryp ýör. Ananyň Serdar bap ýygnak geçip gadýar änöwde. Edil iyiden Serdar geçirse öýlemden soň Gurban Guly baryp şol adamlar ýygyna başgaça jalan eder. Kim dolandyrýar Türkmenistany? Öňkü maşenlik Gurban Gulymy? Ya täze maşenlik Serdarmy? Üýtgeýän zat ýok. Şol olur şu aradyny düşünüş bilen oklan. Döwlet dolandyranda. Ola Milli Geňeşiň başlygy bulan prezident bu zatlary seýetmän. Hemme zady öz ölüne saklap gelýän. Bizden gorkup gara açan Gurban Guly. Biz muny ýykdyk hakyky. İşledip işe gelip, yani korkutup çıkışlar edip bunu yıktık bunu. Yaraman yatıp, yine çıkıp, yaraman yatıp, tas ölüpti. Vaktinde kırağa açıp, öz oğlunu prigorit edip, yani prezident edip, öz oğlunu bizim karşımıza koyup, özden gizlenip, yurt dolanıp. Siyasi maşinlik. Yine Türkmenistan'ın gelen haberleri deyip dursak, şol artistler gelip ine Gurbanly Berdimuhammedowyň doglunyny. Men öňüm aýdyp gelýärdim. Bir adamyň ejeti ýaranyp bulan daşyrypdan artistler getip öz doglunyny berdi. Gurbanly näçek? Şol ýaly bütün dünýäde maskara bolup Türkmenistany maskara edýän, öz hatda ejet maskara edýän bir adam. Bolýa ol öz hususy işi bizim goşulmany hakymyz ýokdur. Ýöne bir belläp geçmedi. Şunu ýaly wyjdansyz, namusy adam watan dolandyryp gelýär. Ol milli lider däl. Ol milli maskara. Şoň üçin biz şonu düşünmeli. Indi men ýene bir aýtyp geçek adamma Putin hakynda. Biz bir daha dogry düşünmeli watandaşlar. Türkmenistanyň içinde informasiýa köp ýok. Siz diňe Türkmenistanyň içinde Russiýanyň informasiýasyny alyp dinleýär. Biz bolsa bütün dünýä informasiýasyny alýar. Hem Ýewropa, hem Amerika, hem Russiýa. Russiýanyň içiniň nokotlarynyň, Russiýanyň blogerlarynyň, Russiýanyň opozisiýasynyň, Russiýany gowlayan içindäki adamlardan hemme ýerden informasiýa alýar. Ukraina, Russiýa, Қазақстан, Azerbaycan, Ermenistan hemme ýerden informasiýa alýar. Hatda Kaşgadarýada türkmenlerden informasiýa alýar. Hemme ýerden. Guruluşyp, gatnaşyp, bilişip, dokument sorap, görüşüp dur. Yine şu maglumatlaryň izahyny men size bir zat diýjek. Häzirki günde Türkmenistanda köp zatlar gediň geçýär. Köp hakykatlar ters öwrülüp, ýani ters zatlar hakykat bolup, hakykat gizlenip ýatyr. Onanyň biz şunu ýykýar. Şu rejimi hökman ýykýar, gatçat ýagdaýda şunu aýran soň bir topar zatlar çykar bolýan, siz inanmarsyňyz. Bular näme sizi alýar? Şonu ýaly maşennikler. Gurban ulam, Serdaram, ýani Saparmat ýazyp. Indi Putin'e aýdyp gelsek, Putin onun esas maksady Sovet Soýuzyny gurmak. Sovet Soýuzy boýunça aglak gelýän adamlary düşündirýär. Sovet Soýuzyna köp zat gowy bady. Bu zatda. Erwet zatlar bady. Ýöne sizin arzu edip gelýän Sovet Soýuzyňyz ýok eýär. Üçüncü gedek yıkılıp otyr. Anam 91'de birinci gedek, 89'da birinci gedek, 91'de ikinci gedek, häzir 2020'de üçüncü gedek, soňky gedek yıkılýar. Men näçe diýýär? Serim. Öň Sovet Soýuzyna ideýa bady. Bir pikir bady.
pikirin daşına maksatlar vardı. 5 yıllık, 3 yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık maksatnamalar vardı. Yürütülüştüren siyasi parti vardı. Onun zehmetkeşlerden o var. Aşağıdan adamları yığınap yukarı çıkar şu zehmetkeşlerden o var parti vardı. Hem Sovyet Soyuzu'nun durumdur yani. Siz isteyen vaktiniz arda ver yerdiniz, isteyen vaktiniz yani isteyen vaktiniz şu dağıtlar bolup geçerdi. İnanın häzirki Rossiya nähili. Häzirki Rossiya Putin kontrrazvedçik. Kontrrazvedçik bilen razvedçiň ara tapawydy näme? Razvedçik verbawat üçin, yani adamları öz nimetine salmak üçin, verbawat etmek üçin dost bolýar. Kontrrazvedçik gaýty düşman bolýar. Ine Putin kontrrazvedçik. Bu hemme ýerde düşman bolýar. Doğrudatda da seyrediyor, dine düşmanlar görüyor. Yani kovuladı tapıp şonam üstürüp, ervet saatları ayırıp, dine kovuladı üstürmek, onun kellesinde yok şonu diye. Ol bir. İkinci, ol zahmetkeşlerin dövleti kalmadı Rossiyada. Häzir kim? Oligarklar, oğurlar, banditler, deputatlar, hemmesinin biznesi var, halkı közüp gören bizim hiyali Rossiya. Ön Rossiya yok. Ön ortlar yok. Olary bizim intelligensiýamyzy ýok edişýär, ýok etdiler. Soňky edip 300 000 bolay, ýine soňky bir 3 aýyň içinde Rossiýada soňky intelligensiýa daşyna çykdy. Az çykgan içinde. Galynlar alkaş. Ýa-da kellesi bilen patriot, özüne patriot diýen natsistler. Olar imperski pikirleri var. Olar bir de seýlerini ön ortalar gowy seýledýär biri. Ön ortalar biz yani durmuş bilýärdik, olaryň gatnaşyp bilýärdik, hyzmatdaşlyk bilýärdik. Häzir banditler bular diňe gelip seni talamak mı? Şoň üçin Putini gahrman edip ýörler, Putini anap ýörler. Ananyň 2007-nji ýylda Münchende Putin çykyş etdi. 1991-nji ýylda bolan razwal, ýani Sovet Soýuzynyň ýykylany bu bir katastrofa beýle bolmaly. Biz şoňa karşı. Biz ýene de şu ýurtda çöpüjek. Ine 30 dekabrda 2022-nji ýylyň 30 dekabrynda Sovet Soýuzynyň dürüdülüne 100 ýyllyk bolýar. Şu 100 ýyllyga başlap munyň plany Ukrainany basyp getirmek ýene ýani näme? Sovet Soýuzyny getirmek, Orta Aziýanyň duruşuna getirmek we Belarusiýa, onsoň Azerbaýjan we beýlek döwletler. Ine Türkmenistanyň paragorlugy şurada düşünen ok. Bular Putin'i hylmat edip pikir edýär, Putin bular goýar dip. Putin häzir salar Türkmenistanyň öz başlyklygyny aýrar, garaşdyrmaly. Bular Ýewraziýski Soýuza salar, ondan ODKB salar, ondan soň biz boşly. Biz indi Rossiýadan şu gerek girsek, Rossiýadan çykmak üçin 100 ýyllar gerek. Indi sen ön Rossiýanyňda, ön Sovet Soýuzyňda, ön näme bolsa da oňa araýat bolýardy. Yani açık aydınlık bolýar, seýdilýär, indi o zatlar ýok tutuldy. Rossiýanyň içinde ýok. Bularda ne ideýa bar, bularda ne dähmetkeşler bar, bularda ne yani işgärlere, dähmetkeşlere kömekler bar. Olar ýa-da senin Rossiýada 100 oňa goly oligark bar. Diýmek, näme çıkıp oligark bolsa pullar şolarda şonça pes ýagdaýda halmady, pes ýagdaýda halk. O bizim işimiz däl. Ýöne Putiniň maksady häzir Ukrainada uturup barýar. Şu Ukraina bilen parahatçylyk şertnamasyny baglaşyk bolup arkasyna koalisiýa dur. Muny golýan Kazakstan, Belarusiýa, Kazakstanyň bolany, Belarusiýa, Eritreýa, ol Afrikanyň iň ölüm ýurdy. Başga golýan ýok dünýäde. Sanksiýa aşagynda. Hiç pikir edýärmi? Putin Tajikistana barar. Putin Türkmenistana gelýär. Hemme işlerini taşlak gelýär. Bunkerde gaçyp ýören adam hemme işlerini taşlak gelýär. Sebebi esas Tajikistan we Türkmenistanyň içine salmady. Ýewraziýaski Soýuz. Onu girdin, ODKB avtomat girýär. ODKB girdin, sen boşly. O pikir edýärler, Gurbanoğlu ýalyklary. Ay biz Allah Putin ýykyp gelýär. Ýykylmaýar Putin. Putin durur.
on näçe tany egzemplarlar var, dwayny var. Bu ölse on berekin çıkar. Bu franşiza model. Arkasında adamlar var ine şolar gatı betbaşçılık adamlar. Şoň üçin ol bir sistema. FSB sistematy. Biz oňa garşy görüşüp bilmär. Diýjek bolýan adam allanmaň. Ýani ak pamuk yüzlü adama seredip hakyky ýylanlygyny görüp durmuşum. Ýeti kuny giç var. Russiýanyň aşagyny bu bükülip durar. Gurbanyň atawlysy. Bunu Türkmenistany berýärler, häzir muht berýärler. Putin näme diýse böküp ýatyrlar, Putin bunu ýa golýarmyş. Ünsferim, öz halkyndan gorkup, öz halkyna garşy Putin arkadan salýar. Maşenikdämi? Maşenik. Halkyn seni gollamaya bolsa, ýol boşup näme işlejek? Näme gerek sana bu? Bunu halk gollugyny alyp görmedik. Halka ynanýan adamlar däler bular. Düýünin, halk hasap etmeýän adamlar. Ne şu ýaly. Şoň üçin Putin meselesi, Rossiýa meselesi, baglanşyklar bize gerek, ýöne bize gerek, dastoýny, hormatly, iki taraply hormatly, iki taraply diň aramly baglanşyklar gerek. Biz Rossiýanyň halkyna garşy da, biz ýöne Putin ýaly banditlara garşy. Häzir Gazagstana marta çeli uruş başlap alýar Gazagstany, görürsiň. Onam ýürüýti alanlar beýlikler Orta Aziýa döwletlerine, Merkez Aziýa döwletlerine görkezler. Kim everde ýok diýse şu ýaly bolar. Ya muň maksady öň Rossiýski imperial hemme zatlary ýygnamak. Diýmek biz garaşdyrmady ýitirmäge hok döredi. Ine şonu men size düşündirjek bolýar. Şoň üçin her bir türkmene berip durun, garaşdyrlygyny ýitirdik, bu torda alınmaýar. Biz 91-nji ýylda asmandan aşdy garaşdyrlyk. Sovet Soýuzy ýykyldy, Rossiýa gowşokdy. Nime bilmedi, hemme fitratda her kim öz garaşdyrlygyny aýdy. Indi biz saklama şonu. Her zat etmeli. Gurbanyny düşünen okşoň. Teýär gurban bolýyn, häzir şu saglaşyňa salmak üçin gyslarlar, şantaj ederler, gorkuzarlar, bir şartly ýitirirler. Ýani türmäge batarlar, bir zat ederler muny. Kol ederler, ettirerler. Şonu gol çekip giýirenden soň bolsa muny aýrarlar. O Orsiýede giýje uny hyzmat edip biljek adam goýup Türkmenistanyň işini görürler. Diňe öňküýäli neft gazy Orsiýede sürüp, ýani Orsiýanyň stabilnosti üçin поддержка, resurs поддержкасы bol. Bol tebigy поддержка. Biz buraya bolmaly, biz öz başda kal, biz öz başda bolmaly. Kiçik bolaly bolýan ýöne da kansa durmaly. Ine şu ýaly. Ýene bir aýtyp geçjek adam ine bir şuň maňa bir jan etýän. Bizim watandaşymyz özem kakı kakı etrawyň ýaşaýjysy. Şu maňa jan edip şey diýär, Murat Urban, siz mi? Howa men diýdim. Siz haçan Türkmenistana gelýäňiz? Menem barjak diýdim, haçan halk taýýar bolsa, seherçe halk taýýar bolsa hökman baryp biz şu protestlara, biz rejimiň aýrylanyna ýol edip, şoň kömek etmesek halka kyn bolup ölüni, biz barjak diýsek, biz size garaşýar diýär. Näçe man garaşýar? Ay biz ine spetsnaz, biz OMON, biz size garaşýar, giýetiniz bolýar diýär. Näme etjek men baran ben? Ay men seni ýeriň aşagyndan tapjak, eýtjek. Ay bir toplar. Menim oňa diýdim, ýeriň aşagyndan meni tapmak gerek. Men ýeriň üstünde. İstendik wagtda gel Ýewropa, görüşýär. Men ine Paryja ýaşan özüm aşalan gel. Görüşjek bolsam, men ýeriň aşagyna ýerip gözlemeli. Oraya gaýrat bolsaň gel ine tapajak, sen gaýratdy, gel. Adyň näme diýsen men adym öz diýär. Familiýaň näme diýsen aýdym. Men pawonymy orta oýan, sen ýeriň aşagyndan taparym. Oho, doň intek ýeriň aşagyndan da, biz ýeriň üstünde gel gözlejek bolsaň, pawony ýerine oraya gaýrat bolsaň gel şöyle. Sen ýalak däl, senden beterleri gelýär. Gel. Ol bir. İkinci, ine biz bildik, başta sen çykyş edýädiň, sen ine sana da diýende okdyk, indi bolýan sen öňe gitdiň ha. 60 000'dan golay adamma esasy lewaply adamlar seni golýar. Eýle beýle, bizim arkadağımız, sen Türkmenistan'a getirýän, sen bizim
arkadağımıza, bizim serdarımıza gep getirýän diýip ýanky aýdýar. Men soradym, sen öz aýtdy, men kakaly öz diýip. Inni sen ine adamlaryň aňyny ýükledýän, sen adamlara päsir berýän ýaşamany arkaýyn, sen eýdýän, bir topar bolmazak zatlar. Putin bizim gahrymanymyz. Ine Gurbanow Putin'den dost, ine 5000 sany esker geldi Türkmenistana Putin'in ýa spesnady Gurbanow'un gormany. Menim oňurpdyň diýdim. Size eýem intek Putin hiç satdymaka özüňiz watany satdyňyz diýdim. Olur yalan bolma 70 ýyllap satyp bize çykyp garşylyk alaýdyk diýsek, siz ýene satyp durýarsyňyz watany. Siz häzir watany Rossiýa gidirýäňiz diýip ýanky düşünürdim. Son ine şu zatlary düşünürenden men şuna soraw berdim. Hormatly öwrediň. Egerde sen diýen adamyň şonu ýaly milli lider bolýan bolsa, şonu ýaly ýanky arkada bolýan bolsa, onu näçip ol Türkiýede bizim kösenýän adamlaryň Türkmenistan taýy. Ya başga döwletde kösenýän adamlaryň näçip Türkmenistan taýy. O diýe ölsünler diýe. Ýok, dur, o näçip ölsünler. Olaryň maşgalasy bar, inatalary bar. Olum ata-baba var. Olum çağırı var Türkmenistan'a. Olum Türkmenistan raýatdyr diýär. Näçip beri bolsun. Yok ölsünler diýär, olar gelmesin diýär. O näme gelmesin diýip siz kim olýar diýär ýaly. Sen hökümetde işläýsin, sen pagon götüräýsin, sen terpek götüräýsin tapaw diýok. Şol adamlar bolan soň Türkmenistan bolmasa Türkmenistan bir Russiýanyň bir okrugy bolmaly. Erti bir zat bolsa şol adamlar galyp Türkmenistan'a orar, sena kaç gider diýip düşünürdim. O zaman diýen, olar ýaly milli lideriň arkada bolýan bolsa, olum Türkmenistan üçin hemme zat edýän bolsa, onu näçip ol Türkmen halkymyzyň pasportlaryny çalışman nelegal ýerde sakladyp kösedip ýör. Onu da jogap berilmedi. Bolýa, bulun mysal üçin kyn mesele. Onu näçip adamlar ölüp otyrka, Gölgüller odan məşmul galanlar öýüne ýetip ýa topragyna öljek bolup haýyş edýärler, olar Türkmenistana akdan otlar. Gölgüller ölüp cesedini Türkmenistana iýerme şöýde jaýlanýar. Ol bir mesele. Erde gün dogan gardaşlar şoňa bir sadaka berjek bolsa ýa görjek bolsa, olaryň eýýem çyrşymy skemat alýar. Daşa ýurda gitmeli, häzir wiza goýsaň, wiza Türkiýe gitmeli. O ýerde sadaka berjek bol. Türkmenistan'a sadaka vereninin şu yerde sadaka vereceğim edil düýplü göçükdir. Ya o yerde çıktıcılık köp. O yerde sen hiç kim tanamam. Şu zatları gözüň önüne getiremok diýdim. Ona hiç jogap bermedi. Pardon. Men onu düşündürdim. Sen arkada diýen adamyň özüne milli lider diýen adam öz tokmynyň milli lideri. Şu Türkmenistanyň taryhynda iň ýigrendirýän adam bolan bolsa, ine şol Gurbanow Berdimuhammedow. Muňa ine taryh arasy, ne öz arasy, bandit, Türkmen halkyny kösäp ýören maşenik. Biz muňa näme milli lider diýerler? O mümkin näle? Şuraya düşündürdüm, ondan diýdim, öwür. Men özüm Aşgabatda öňüňizim. Aşgabatyň köçelerine uruşup, töwüşüp, gyrlyşyp gelip bilen oglum. Men ýaşlym şöyle demişdim. Senim kakada öňüňizim. Indi özüň düşün. Sen kaka baranda öz ýurduňa baran ýaly bolýan diými? Menim Aşgabada baranda öz ýurduma, dogduk mekanyma baran ýaly bolýan. Hemme teredýän jaýlarynyň gyralaryna köçelip çykýardy. Men o ýerde ýa uruldum, ýa bir ýerine urdum, ýa şartlyk gördüm, ýa ýene orada gördüm. Men şöyle hezirler edip men şöyle baksam, ölmeyene anarda dursun. Hemme zatda. Men vatan üçin şuraya ýola çykan bolsak, biz hemme zatda ölçäp çykdyk. Şoň üçin sen bizi gorkutjak bolup wagt ýitirme. Gaýtyp pikir et, bizim edýän işlerimiz. Ünsür şu zatlara erti kününe sen çağırana da gerek şoň. Sen ýanky dogan gardaşyna da gerek. Şu gün hökümetde işler para alıp hezredip ýörsiň, ondan hiç netije bolmaz.
bir günün soňky sen elimden alna şulatdy diýip düşünürdim. Indi men organ işlerini öýrenýär. Hormatly organ işgärler. Sizin iki ýolunuz bar. Birinji ýol paraxorluk edip günüň görmek. Ahir bir gün tutup gidýär. Sebäbi sen ýol boşyň aýdýar, bar pul getir, alkym bol arkaňda durun diýip gidýän, sen paraxor edip, ýani pullary ýygnaýan, oňa berýän ýol boşyňa. Erteki gün üstüňe arda ýazylsa, düm türkläp sen aýagyny salmak. Ýol boşyň bilen o. Ay mene bilen okuyup durur. Ya gizlener. Ýene de sen bazarda taçka turarsyň, harytlary daşap, ýa-da kerpiç goýarsyň. İkinji ýolum paraxorluk edip gezip, ýani tutulman şans alıp, müňde bir şans alıp gezip ýörmek. Onu biz tiz wagtda şunu çalşan ýagdaýymyzda, ýani maşennikler senin halk sorar eder. Sen paraxorluk etmek üçin günne kanun bolmaly. Üstüne ýazylar, sen cinayet çekilirsin. Gurbany oğlu Serdar kaç giderler. Onun samolyot taýýar. Ýene de sen şolun eden işler boýunça sen etdiň de. Şolun aýdýan zatlaryny. Sen şolun jezatyny alyp aýagyny salmak bilen. Türme bar zaman senin işin görülür. Sebäbi sen halka garşy hereket etdiň. Ol iň bir agyr jeza. Türmede oturanlar sana düşünür şolardy. Şoň üçin halka ýapyşyň, halk bilen bolup. Bu bölüp geçen zatlar bu toriyat ya bu bolmaly zatlar. Bu zatlar hiç wagtdan bolmaly. Hökümetde işleyen Gurbany ulan Serdar hiç wagt hökümetde işlemeliler. Hatta dom probleminde işlemeli adamlar da. Bunun ne siyasat sowgatlygy wa, ne ykdysat sowgatlygy wa, ne halkyň hal maddi durmuşyny düşünýär. Bular paraxorlukda öňüp ösüp, ýani Gurbany ulan Serdar paraxorlukda bak öňüp ösüp işlek gören adamlar däl. İşin nämedigini bilenok. Kerpiç düşürüp görenok, firma açyp işlek görenok, zawod galdyryp görenok. Ýani birine işläp ýyjygyny ýani taýgyp görenok. Näme boldy? Kakasyň arkasyndan o wezipeden bu wezipe böküp durmuş bilen o. Niye aýtyp bulandy? Öňünden gelen paraxor bolsa. Eýýän zaýa. Hökümet işinde buraya adam düýgünün bolmaly. Hökümetde diňe arassa paýhasly, namasly asuda adamlar bolmaly. Näçe? Ol Türkmenistanyň ýüzü. Müşkilatdan öňsürmeli. Türkmenistanyň ýüzü şuraýaly paraxorlar, şuraýaly maşennikler bolansoň hiç ýerde awra ýok. Ine Amerikada üstüňizden bilýärler. Что у вас за правительство diye. Это ужас. Pikirlere bir küçük çağlaryň pikirlere onda da küçük çağlar ýani asuda we arasy pikir diýär. Şonça da ýok diýär şonuň. Şol ýaly paraxorlar diýär. Şoň üçin watandaşlar şu meselede gaty biz ýitip bolmaly. Şu meselede biz gaty öz watanymyzy saklar ýaly. Öz watanymyz üçin hereket eder ýaly. Hökümet işleyen adamlar dine hökümet ýani dine hökümet işini edip Türkmenistan döwletini hemme ýerde östürür ýaly we hemme ýerde awraýan saklar ýaly. Şo ýaly hökümet işleyen adamlar. Bolmasa bolmaýan näçe? Bolmasa maşennikler gelýär, daşyndan gelen adamlara. Dine bular paraxorluk sistemany öýdýär. Näçe şolardan pul etip bolýar, näçe şolary satynyp bolýar. Dine kellelerine pul. Ol bir kiçik paraxorluk sistemasy bütün döwlete giýilse, döwlet paraxorlukka. Intek hemme maglumatlar ýok, bular gizläp durlar. Eger maglumatlar açyk bolsa, Türkmenistan paraxorlukda birinji, diktatorlukda birinji, Türkmenistan adamın haklaryny bozmakda birinji bolup durur. Anan gizläp internet ýapyp gürkezmen saklap durur. Bizim halkymyz gatsa bir halk. Şu fursatdan peýda bolan şu iksan maşennik halkymyzy allan, çağa allan ýaly. Gitara çalşyp, aýdym diýip ýörler. Şoň üçin ýolumyzdan agyr ýol. Haçanda biz şolary aýryp başta agyr ýol bar, ýöne agyr ýol ýani ösüş ýoly. Her gününden gowlaşyp giden ýol bar. Agyram bolsa.
Ýöne ol agyrlyk bizi begendirer. Ol agyrlyk bizi diňe gowulga gümünden elter. Onun için ol agyrlyk bildirmeden. Ýöne häzirki biýigine agyrlyk ýol. Onun hiç hili manysy ýok. Biz onu çekmeliler. Biz şol gatşat ýagdaýda aýyrmaly. Şoň üçin men haýyş edýän, her adam öz kiçik ädim etmeli. Efire çykyn, aýdyn, kanunlaryň bolsa aýdyn bar, talap edin. Sebäbi Türkmenistanyň içinde konstitusiýasyny işletmek üçin diňe bir organ bar. Olam Türkmen halky. Konstitusiýa boýunça iň ýokarky organ. Ne tem polisin, ne MHM teröristler, ne de prokuratura, ne de kadetler, ne de adalet ministri, ne de Gurbanoğlu, ne de konstitusiýanyň kepili serdar onu saklandy. Diňe Türkmen halky. Şoň üçin sen Türkiýede mi? Ýazmagyna ýerlerim köpdür. Türkmen prokuraturasyna, Daşary işler ministrine, Türkmen prezidentine ýazyn, oturma. Birinji pasportsa konsulta ýazýaňyz, eden okmy, ýazyn şolara. Talap edin. Ene bizim haklarymyz bozulýar. Biz Türkmen raýatlary, biz Türkiýe döwletinde hak, ýani kanunlar bozasymyz gelen ok, bizi mezbur ýagdaýda haksyz, ýani dokumentsiz köçüde ýöredýärler. Biz işlemeli bolýar. Mezbur ýagdaýda şeýle çöre giýmeli, ýaşamaly. Bizi Türkmenistana iýeren ok diýip ýalyň. Derw işini görer. Türkmenin prokuraturasyna ýazyn, general prokuratura ýazyn. Sebäbi o ýerde paraxoruň üstüne paraxorluk. Her kim birini aýyrjak bolup ondan pul berjek bolýar. Inanyň, Aýmurat ýanyň üstüne 10 adam arda ýatsa, gelip naruşnik tartylýar. Siz eden bu. Siz görüşmeli, kanun esasında, konstitusiýa esasında. Bizim görüşmemiz başka. Biz siýasatçylar, biz siýasatçy meýdançylygyny görüşýär. Siz bolsa konstitusiýa građan meýdançylygyny görüşýär. Onun için size hiç talep etmezler. Birine badat diyen olsalar, beýlekle gapdyrna durup, ýani saklamaly. Hemme zat sebäbi bir kanunçylyk görýän bolsaň, sen hökümet duruzmaly şonu. Näme dogry? Durun. Onu prezident bolup bilýär, prezident duruzmaly. Onu prokuror bolýan, prokuror duruzmaly. O duruzmak näýdi? Mesele. Şoň üstünden onuň ýokarky edaratyna ýazýan bolýan, ýokarky gorkup öýle aýýan. Ine şu ýaly sistema bar Türkmenistanda. Men köp adam bilen görüşýän, diýmek käbir ýerlerde konstitusiýa işleýän eken. Ine şoň işleýän ýerlerini biz ulatmaly, giňeltmeli. Ine şoň üstünde men size haýyş edýän, işleýän arda ýazyn, arz şikaýetlerinizi aýdyn. Şu çöden okmy? Oň üstükisi bar, üstüne ýazyn. Bu çöden okmy? Şunu barlayan puwda prokuratura bar, onu ýazyn. Şäherkeden okmy? Welaýatyň keden okmy? Ýani respublikanka ýazyn. Şu ýa haklaryny bolan. Sebäbi bizim imsin oturunlygymyz ine şu bir kanunçylygy, şu bir düzgünçiligi döredýär, üstdürýär. Şunun bilen men öz gepleşigimi tutanýan, hormatly watandaşlar, sizin hemmäňize birinji bilen jan sağlygy edýän we baxtly, adalatly durmuş arzu edýän. Sag bolun, eziz watandaşlar.